hormatly vatandaşlar, şu gün 2024 ýylyň 26 maý hepdeniň ýekşemli güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýasynyň kanalyna. Hormatly vatandaşlar, şu günkü temamyzyň bizim efirimiziň çykyş temasy Hudaýberde Arraz we Anadur Hajyýew öňkü Merkezi Bankynyň ýolbaşçylary haýsy syýasat alyp barýarlar? Ya da rusça aýtsam, какую политику ведут бывшие руководители Центрального банка Туркменистана Hudaýberde Arazov и Anadur Hajyýew? Şol efirimiz başlamaka men şu efire gelen adamlara size söz geçirýän hormatly vatandaşlar, salamu aleykum. Nurjan apa, Salamat. Muhammed Salam vatandaşlar. Salam vatandaşlar, hoş gördük vatandaşlar sizlerle. Hormatly vatandaşlar, ine Muhammed ağa. Efire başlamaka men bir küçük video görkezek bolýan. Her çıkışlarımızda biz görkezýär videoları. Yine bir Türkmenistan'ın gelen videoları gıytacık terip geçelim. Bizim vatandaşımız haş edýär, arada şunu höküman görkezdik. Yine hormatly vatandaşlar üns berin. Yine şu Türkmenistan'ın gelen video. Bir jymyt men sesini oýaýyn, bir jymyt. Hormatly vatandaşlar, şunu diýäli, ine Mari vilayatynyň Taktabalyr etrawynyň videosu. Ne şu ýollar? Taktabalyrda ine Taktabalyr barjak bolsaň, şu ýollar var. Şu ýollardan, şu keçölerden adamlar geçýär. Maşinlar döwülýär, awariýa düşýär, bir topagaklar bolýar. Elbette bu arkadaş şäherden gynansak da şunun içine ýolda beýle. Tek ýene bir tane video var, ona görkezýän vatandaşlar. Ne gaylar kovalaýar muny. O gaçaý şunu. Gaçaý şunu. İnniki videoda seyredelim. Ne gaylar. Arada yardımda düşen olsa böyle video reklamında filmini geçtim. Yine hormatly vatandaşlar seyredin. Şu adam Gurbanyň aktivisti, çepekçi. Hatta şulon tasdikleýär Türkmenistanyň ulus ýylyň bolup geçeni. Şu ýaly ağaçlaryň köklerine çelli açılıp, şu ýaly zyýançylyk bolanlygyny aýdýar. Gynansak da Türkmen döwlet habarlary, alaytada Watan Habarlar programmasy ýa-da Türkmenistan hökümeti hiç aýtmady. Ünsören bolsaňyz gaýtyp Mahtumuliyň 300 ýyllygyny belläp, bular adamlar ýygnap çäre. Şu çärede zonçyklary aldyrman, hiç kime bildirmän, ýagşyň ýagýany ýa-da fiýrin badygyny hiç kim bildirmän, şu ýaly çäre geçýär. Şunu pokazuha diýilýär. Görkezme. Bütün dünýä görkezmeli Türkmenistana dime gowluk bolýar. Elbetde hadiseler, elbetde zatlar bolmana hak yok. Sebäbi ony milli lider we onuň ogly Kezzap Serdar Bermuhamedov dolanýar. Şu ýaly şul imajy, şul kartinkany görkezip
Türkmenistan mundan beter maskara ýalar ya şöyle ilçhanalar var bir topar videolar çykýar hemmerde ýene de hökümetin aldykçydygyny şu hökümet bizi hiç akitmejek dedi. Hormatly vatandaşlar, inni bolsa bir öýt temamyza geçelim bu hakda. Başka temamyza geçelim. Yine senin bilişiniz yani Hacı Oraz tarafından bize karşı yani internet forumunu üstülen Atanas Saparov, Rahmanov yani yeni Alişer değil onun üstülen bize basışlar etkeniyor. Şu basışlar niye çıkabiliyor? Niye şunu allığına bize yapışıp yani bir küçük daha çiğşirip yani demokratik apozisiya çoluyorlar. Gelin şunun sebeplerini terleyin. Yine ruhsat berdiňiz, hormatly vatandaşlar, men küçük yani gysgaça maglumat bereyim. Şol Hudaýberdi Araz bilen Anadolu Hacıyev boýunça kim şular näme işleýärler, näme görüşýärler, näme diýerler şu siýasat näme? Gelin şunu tertip geçelim, men küçük informasiýa bereyim. Anadolu Hacıyev 1992-nji ýyldan 1998-nji ýyla çelli diktator Niýazowyň hökümetine Merkezin Bankyny organlaryny işledi. Şu 91-de Niýazow eger gelen bolsa, şu adam 6 ýyllap şoň komandasyna işlep, şoň hiç zat diýmedi. Ýani şoň aýdan zatlaryny ýerine ýetirip, şol diktator komandasyny işledi. Soňra bir gün 41 milyon dolar ogurlanan soň şu adam Rossiya gраждany bol. Şol işlen wagtlarynda Rossiya gражданlygy men bilemok. Ýöne 2001-nji ýylda eýem Rossiya gраждany bolup, daşyrda kaçyp, ýani şo ýerde ine şoňa 2002-nji ýylda iş açyldy diýip 41 milyon dolar ogurlandy Merkez Bankdan. Siz bilýäňiz, öňden işläp gidenim bolsaň, täze gelen Gandymow, ýaňy işläp başlan oglan, täze gelen Gandymow şo pullaryň nirden gelýäni, nirden geçýäni bilmeýän adam, ýaňy ýaş oglan, ýene şo pullar oglanan soň 20 men ýalňyşmasam 25 ýa 35 ýa 30 ýyla basyldy. Ýene şu basylan oglanyň günäti ýene Hacıyew bilen Orazow günäti. Ýene näme bolup geçýär? 92-nji ýylda şu adam, ýani Merkez Bankdan giden kişi bolýar, derrew Bolgariýa barýar. Bolgariýa barýar, ünitwerim Varna diýen şäher barýar. Şöýra gaçyp barýar. Näme üçin şöýra gaçyp barýar? Birinji ortaýa da gaçýar, ondan Varna bilýär. Sebebi 1992-nji ýyldan 98-nji ýyla çelli hemme Merkez Bankyň gurulan obýektlerini dime ýeketek firma tutýar. Bolgariýanyň Varna şäherindäki Vega kompaniýasy. Ne şoň bilen bular hyzmatdaşlyk gurup Araz bilen ýani Hacıyew ine şo sebäplen şulardan edil Varna barýar. Bolgariýanyň başga şäherinde bar, Varna barýar. Ýani öň hyzmatdaşlyk eden adamyň firmaň başlygyny ýazdy. Bular nähili ýani jaly gurdy, bir topar jaly gurdy, 10 milyon dolarlyk jaly gurdy Merkez Bankda. Men habarym, men şöyle işleýärdim. Men Federal Bankyň revizion komisiýasynyň organmaty bolup işleýärdim we köp zatlardan habarym bardy. Şol adamlar Hacıyew bilen, Anadolu Hacıyew bilen we Orazow Hudaýberdi Araz şol firmaň hasabyna, ýagny şu bank döwletiň beren pulundan Merkez Bankyň ýaşaýyş jaýlaryny gurulan jaýlar pullaryň hasabyna öz jaýlaryny gurdular. Ýani şoň üçin hökümet onuň jaýlaryny gaçyklaýan soň eline aldy. Hormatly vatandaşlar, konvertasiýanyň üstü bilen öz behwidini gorap Anadolu Hacıyew, Orazow ikisem hereketler etdi. Soň Türkmenistana gaçyp gitdiler. Ne şu korrupsiýoner adamlar nomenklatura opozisiýa diýip ýani 2001-nji ýyl, 2002-nji ýylda şuna garşy Türkmenistan pul oglanan soň 41 milyon dolar oglanan soň iş bozgady. Ve işinde bir topar ýani ugolovny jenayet işlerini tuğd edip şolary alyp gitjek boldy. Nimeden? Bolgariýadan. Ýöne şular ýani men biýgün alyp gidilýän, men diktator akçek bolýar zat diýip şular ýani şo ýerde çykyş edip Bolgariýada bunu tuttular makçek bolup. Ay men günäkärda, men pul ogurlamadym. Men beýtdim, men diktator akçek bolýar, men dogunum ine öldürüldü, ine şoň üçin şol şey diýip ine şol pultady ulandy. Ine dogun barada o Zapar Muradowa doğudan kahraman ayar. Bir maşgalada 5 barmak var. Barmak var. O Zapar Muradowa hakyky Türkmenistan kahramanı.
Ýeketek jurnalist MHM'den gorkman Fransaň telewiziýasyna gelip şorar bilen maglumatlar alyp, ýani bütün dünýä ýaratdy. Ol aýal maşgala Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk izolýatoryny gurup ýenjil öldürdi. Ol hakyky. Ýani şonuň üçin DWT Halk Hereketi 14 sentýabrda 2020-nji ýylda ýürüýte protestler gurnap, ýani şonu gollap protestler etip başlady Türkmenistanda. Türkmenistanyň täze konstitusiýasyna garşy protestler guruldy. Ine şu ýaly tarih gysgaça diýsek, Hacıyev onsoň öýlerini gorajak bolup bu Türkmenistans fond açýar. Türkmenistans fondda esasy öýlerini gorap pravzaşyk bolýar. Şo wagtda Vatan ýani partiýasyny döredýär. Ine şular yıllar boyunca halkara urumlarına katlar, dine bir opozisiya başa yok, opozisiya deyip gelýärler. Mümkin, doğrudur. Ýöne 2020-nji ýylda DWT Halk Hereketi emele geldi. Ondan Koordinat Center emele geldi Muhammed Ağa, ýani gurumaty ve görüşler ýani güýçlenip başlady. 2019-njy ýyldan bäri görüşler güýçlenip başlady. Ýöne şular gynatap da hem beraber dine bir opozisiya başgalar yok. Şöyle kofe break edip, kofe çıkışlar edip ve işimiz bitti, biz opozisiya işini bitirdik diyordu. Ve protestler çıkmadı. Protest girmek görmedi. Bu hiç halet görmedi. Hatta bizim aktivistlerden uğraşıp başladı. Devletin aktivistler. Devletin saytını çelde oğurladı. Kulları. Ve şuraya korupsiyonyerler beni 2020-nji ýylda Viyana çağırdı. Benim tanamok, benim yan kıyafete başladım. Yan başlanan olan kıyafet benim meşhur olmadı olan. Yine 2020-nji ýylda beni Viyana 6 aylap can edip yani Anadolu Hacıyev diýen adam yani Türkmenistan fondunyň ýol ortasynda ýeri beni çağırdı. Ben şöyle bardım. 6 aylap geldi. Şo ýerde Hanama, Täjegul, Anadolu üýçüp guruluşdy. Ben şolary aýdamokdum. Çylap gelýärdim, aýdamokdum. Bu wagt berdi. Adam satmany iň erwet goýan adam, ýöne şular men aýtmasam, şol syýasy hereketler seninmişdi. Demokratik opozisiýa başladı. Näme bol şöyle? Bu oturup bana şey diýdi. Biz opozisiýa, bizde 15 tane ekspert var. Yine seni halk goýýar, men çykyşlaryny halk goýýar, biz seni prezident eder. Sen ýeňersiň, bararsın, bizi çağırarsın, biz graniçany ýapýar, sen ýapýan graniçasyny bir aýa alman, hiç bir opozisiýaner taramo, prezident saýlawyny geçirýän, itýän, insan kulübü, oturup at çapyp, gurbanyň ýaly ýürüýär, biz özümiz döwlet dolundurýarys. Egerde etmesen ýa-bir nime bolsa, pikir etme. Biz sen ýok edilýär, bize 15 tane ekspertler var, biz çykyşlar sen ýok edilýär. Benim jogabym şeýdi. Men 55 ýaşymda diýdim. Şunu geçerli, öldürmüşüm özüme okuyalım. Bana itelen, kömek eden, el uğrayan adam bolmady. Hemme kıyınçılıkları götüren, kreditler alıp, firmalar açıp, производство açıp, da adamları dolandırıp, şunu geçerli avrayını taklak geldi. 55 yıl siz vakti yaşadın mı? Yine de Allah'ın veren yaşar. Yönetimin ikimiz olmanı istedim. Şu günden başla DWT Halk Hereketi'ne karşı, bize karşı görüşler başladı. Birinci öyle, oral, yani oğlum Rusya'da tutulup, Nime'de yatan, deportta, aeroport yatan oğlum. Hiç daha da karamadan, biz onun ağzını tutandık, biz onun tanağında oğlum. Bir de var şöyle, hayrat çıkışlar et başladı. Aeroportta, deport lagerde oturup. Hacıyev'in şunu şöyle çıkaracak yok, yani onun günü yine hareket veriyor. Ben Hacıyev'a gittim. O ne bize söylüyor? Ne mi? Tamam yok. İşimiz yok. Adını hiç yerde tutan yok. Ne mi oluyor? Onun yankı ayya ben şunu 100% kontrol ediyorum. Onu ait dedim. Ben onu kömür etmedim. Onu doğrulamalı. Ne yapacak? Muhammed Ağa söylüyor. Bana söylüyor. Ne yapacak oluyor? Yankı bir ruh hem medatlar ölçüp ayırıp yazıp hem medatlar blok edip ayıp başladı. Yani tutuldu. İkinci, bir şart bunu, biz bunu yani kıyafet çıkışıp ürgüyken kaydık. Onun bize karşı yine de senin ürün yine bir ayarması olan çıkardı. Bunun aldığını bize söylüyor.
Onun ağzından tutam yok, biz bilem yok, katlaşam yok, işladım edem yok. Onun yankı işimizden yok, onun yön aldığına bir de Devlet Baykanı'nın kanalına çıkışı bize söylüyor. Son Devlet Baykanı. Ahir Devlet Baykanı yine Timur diyen serkerde bizim hakiki kahraman olanımız. Şunu tanıyan eken Omsk'a barayan eken oğlan çağırdı. Çağırıp erkeklerçe gürleştik biz. Oturup üç olup zulümden. O zaman ben soru verdim. Devlet ne yapmış beydiyanlar? Biz size tanımız yok, işimiz yok sizin. Biz görüşüyoruz, biz size bir şey dahilimiz yok diysen. Siz bir usta deydi, siz Maraltay'dan katı işli usta. Bağışlan, ben kiçilik ettim. Yönü man grant verdiler, ben şunu itmeli oldum. Bu dedim. Onun öyle işimiz, öyle davranımız, öyle olarak. Kayıtıp ben soru olalım. Masada yine bizim yani patbişiklerimden gel kanala deydi. Kanala bardım ben. Şöyle sorulara cevap verdim de kayıttım. Beren sözümü yerine getirdim de kayıttım. Ondan sonra yine troller çıkıp başladı. İnternet troller. Atılmaz Saparov, Alişer, Rahmanov deydi. Bir topar adamlar hiç vakit proteste çıkmadı. Halka görüşmedik. Dine internet troller, internette ağzını elinde atlarını ölçemen aydiyanlar. Bir de ugroz ediyanlar. Bir de yank ölücük kolyalar. Yani nimet çekurlar bilem o. Proteste çıkıp bilmeyen, korkyan adamlar yine bir de ugroz ediyanlar. Yine ne yapıp şu hatır bolup geçer? İyilidir. Bir sebep var. Birinci, farkat bolmasa yine burada taparlar bunu. Bunun esas maksadı biz yine Türkmenistan'ın içinde görüşüp biz Türkmenistan'ın içindeki adamları yani biz tutup rejime karşı görüşe başladık bunu vurdu. Ne yapıp? Eğer biz yiyip paraytak sonra şunun cinayet işleri açılacak. Bunu cinayet işleri teknik. Ona bir. İkinci, bütün dünyanın ağırlak gelen vaktları inanın opozisiya, binden başka opozisiya yok diyenler birden yani töhmet oluyor, birden yalan olup çıkıyor. Ne şunun için bizden başka hiç kim adam çıkmırlar onu deyip bir de öne çıkıyana karşı. Çünkü bir erti başka bir kurum açılsa ona karşı ya da başka kurum olsa ona karşı yöne kim öne çıktı? Şuna karşı görüşüyor. Onu konkurensiya deyip bulur. Yönü töhmet bilen konkurensiya bolmaz. O cinayet iş. Şunun için ben her vakt ayyan. Eğer de konkurensiya bilen görüşecek bolsanız, yenin yemeli en memeli uyuşup Türkmenistan'la ve Türkmenistan'ın Aşgabat'ın köçelerine, Daşoz, Mari, Leva'nın, Balkan'ın köçelerine adamlar bilen görüşüp, adamların ınımını yiyip şöyle görüşüp. İyiliğini, ikinci etabı. Bizim tek birinci etabı başlaramda, okuturamda birinci etapta görüşen okular, bunu bir de atak edip, yakın ikinci etaptan okuyalım. Yani bu, yine şu siyaset, katınaya doğru deyip fikir ediyen, şunun için Arazov ve Hacı, nomenklaturna opozisiya, yani pul uğlak kaydan opozisiyan vekilleri, yine şuraya demokrat, halktan çıkan, halkın yani kımmatlığı için görüşüp gelen opozisiya için şeyini görüşer. Ben yine kıyıf ayıttım. Yine ben söyleyeyim, başkaları da vereyim. Yine Muhammed Ağam şurada bizim ekranımızda. Muhammed Ağam. Sizin boşlukta adımız olsa, ya ben yalan diyenim olsam aydın ne benim hiç yankı şeyle oluyor. Söz Yine bir edek salam vatandaşlar. Vatandaşlar men şu gurrun gepleşigi näme üçin muhim deyip katap etken. Ona etaati bir sebebi var. Biz bir tohar hareketler ettik. Bir tohar kahraman oğlunu öňe çıktı. Halkın yüreğinden belli bir derecede korkuyunu ayırdık. Hiç bir opozisiyada kulak atmadık. Hükümetin görýän çärelerine de üns vermedik. Olan haybat atýanyna, korkujak bolýanyna, gurýanyna, gençýänine, aktivistleri biabara etýänine, garnaşlaryna azar berýänine kulak atmadyk. Razreşeniýe aljak bolmadyk. Öz hak hukukymyzy goramak üçin köçe çykdyk. Şu proses başlandan derrew öňki nomenklaturny neme diýäni, opozisiýa diýäni ýa öňkü döredilen pravozащитный guramalar bize şu başından ta şu neçelliğin pätgel berip geldiler. Biz şola bilen elayta demen koordinasyon hesabı
Şole bilen her nättirip biz düşünşek bolur. Hacif bilen men İrden hemişe şo bilen gepleşip başladım. Sen şunu golla. Ol bana birce aýtýandy var. Halk korkak, bu halktan derek yok. Sen halkı odoklajak bolýan, bilatlar etme. Sen bir derek hareket etýän. Hiç zat bolmar diýip meni ubidit etjek bolýan. İkinci tarafından halk näçe hareket edip başlasa, şonça bizim karşımızda gıybet gurrunları ýaýratmak esasy prinsiplerini öwrendik. Näçe biz güýç alsak, şonça bizim karşımızda güýçli, givli hareket alyp bardy. Menem bolsa halka güýçlük bermek üçin pravozащитный guralmamyz ba, şola sizi gollar dünya jemgyýetçiligine ýetirer diýip şolary her nättirip şol uğurda uğrukturjak bolýar. Halkın hareketinin atrajeniyeti dünya kuramalarına şolun üstü bilen barar yana geçecek bolýar. Şun netijesinde belli bir derecede biz olaram aktivliğe sallık. İsleme halkın hareketini hükmen öz iýerýän daklatlarını görketmeli boldular. Göne şula hemişe bir zada karşıdy. Bizim aktivistlerimiz täze öňe çykan aktivistler Ýewropa gelip Ýewropada kuramalara gelmeginin kategoriski karşıdy. Täze agdalary öz kuramalaryna agda almaklara kategori karşıdy. Türkiye'deki Türkmenistan'ın etken cinayetlerine bağlı geçirip dünya cemiyetçilerinin ünsünü Türkmen imigrantlarına çekmek duruşuna şuna karşı değil. Şu zatların üstüne absolut aşağı gelmeyediler. Şu sebepten şun kunşulu bizim halkımızın hareketinin önüne ulu büyük bolup duran için ve bize täze pravozащитный kuramalar döretmeklik şun kun bizim vacip meselemiz bolan için şu gurrun men vacip diýip gatar edýär. Men 2007 ýyl Türkmenistandan gelen günümden Azatlyk radioda çykyş etip başladym. Indi muradaga men taňa uğratdym dokumentleri, aňyrda gol ýazmalaryny, maňa beren davernislerini Türkmenistanın içinden politiski platforma Put Svoboda diýip aňyrda biz ýygyna geçirip şonu ýazdyk. Registrasiýa üçin hem kabinet ministri tapşyrdyk. Şu toporum bana ofitsialny davernis berip bar Ýewropada daşar ýurtdaky opozisiýalar bilen gepleşik geçir. Şolar bilen bilelikde hareket kurunan şu wagtda iň amatly wagt diýip menem gelemde dem şonu aýtdym. Hem Azatlyk radiosyna. Hacif da şonda maňa çykdylar. Men bilen gepleşdiler. Şonda men birinji gedek bilik galdym Watan Partiýasynyň baglygyny. Watan Partiýasyny registrasiýa eden Orazow şonu registrasiýa edipdir. Göne şunu eçelli. Şu partiýanyň adyny eşden yaman adyr, ýok praktiski. Bular şonu açypdyrlar diňe özlerini goramak üçin. Özlerine kak politiski ubeşi almak için. Hacif dağım 41 milyon dolar oğurlan için daşarı yurda gelip özlerini Türkmenistan'a iyi vermerle yana özlerine bir zaşite döreder yana pravozащитный kuramanı dörederler. Murada koydu şu atlam ekran. İnni men bulara bir pırlajeniye verdim. Men şu at geldim berik dedim. Men berde kalmak niyetim yok dedim. Men ştat öğrenşetim gelenak dedim. Men İran'da tecrübem makamsımol kuramanı demettim. Yaşları bilen işledim. Türkmenistan'ın içinde bildim. Türkmenistan'ın içinde şu topor dörettim. Bir de keşen dokumentleri bir topor oğlulu da şu an daşar yurttu okuyarlı. Benim bilyen köpsün neydim. Men neydim. Size burada edip bilyen şu atlarım Türkmenistanlara dedim. Barıp kuramaçılıklı iş alıp gidip şu studentler bilen gepleşip şolar Türkmenistan'ın her şehirde, pasyologda men
degişli kruzoklar döredip bilyen. Şoňa da polny men mümkinçiligim bar. Hakykatdan ham bar diýip. Biz Oşdaky bolan wakada bir şotadan şonu ayırdık. Şu bizim oğlanlarımız şu bilnem etdik şonu. Hemmeten bilýär. Indi men näme diýjek bolýar? Şonda men buralı pırlajene verdim şu da edin diýip. Bula bolýar diýdim. Men aýtdym gözde diýdim. Siz öz ustabyňyzy uğradın. Sizin programmaňyzy göreýin. Özümizinki gabat gelse men şol üçin etjek. Eger siz başga kelläňizde niýet bolsa men siz bilen de men ölmegim mümkin. Türmeye düşmegim mümkin. Men hak ýolda öljek. Türkmenistan, Türkmen watanyň üçin öljek. Bir tane adam için men öljekke, birinin niyeti için öljekke. Şol için gelin oturaýlyn, ýankyny barlaýlyn. Ola uğratdylar. Hemme men zamyçaniyelemi özümizinkine deňeşdirip men uğrattım. Ola da kabul etdiler. Göne indi bolmaly wagtyny etmediler. Men şonu bildim, bulan bir zat edesi gelena. Ondan Berdi Muhammed'in prezidentlik taýlaw meselesi vardı. Niýazow ölli, prezident çykýar. Hiç kim çıkanak, şoňa dyrap duran adam ýok prezident bolmak. Eger opozisiýa bolsa, eger niýetleri birdat etmek bolsa, şo wagtdan en gowy forsatdy şuna gelip güýçli hereketler edip pasolstwalara baryp, pasolstwaň dyrap Türkmenistanyny ýeketek prezidentin kandidatlygyny belirtmelärdiler Berdi Muhammed. Şonam etmediler. Aytam Oraza ben 2 wagon buğday uğratacak diýip çykyş etdi. Utanmany. Türkmenler aňyrda aç galan ýani. Haýsy bir siyasi partiýanyň başlygy 2 wagon ben uğratacak diýip prezident boljak. Hakykatdan şu aýdylan zat, emme ýerde aýdan zat. Ozan Oranzak bilen Hacıyev hiç vakt daşary ýurtdaky Abdukuliyev bilen nagan bile işlejip bilmedik adam. Her yerde Hacıyev bar bolsa uruş görediler. Hökmen şolary bulaşdyran adam. Şunu her bir opozisiýerlerden, daşary ýurtdakylerden soraşar. Abdukuliyev'in adamlarından soraşar. Nerede Hacıyev bolsa şo taýda hiç vakt adamla gepleşip bilme. Telefon etdiňem şu adam bilen gepleşer ýanagan der. Türkmenistanyň içinde de hem Orazow hem Hacıyev hiç vakt siyasi hereket eden adam der. Niýazow'a sen ýalňyş etdiň diýip bir ýerde agdan yerleri ýok. Diňe şoňa hyzmat etdiler. Ýöne ogurluk eden üçin hem ýurtdan gaçyp gitdiler. 41 milyon bollar ogurlanany olçun, onu hiç kim inkar edip bilmeýär. Bular hiç yerde bulada subut edip bilenak şonu ogurlanmadyklaryny. Ogurladylar. Pulu çıkardılar. Näýle çıkardylar detalyny hiç kim bilenak. Ýöne şular Türkmenistany näme üçin beren hakla Türkmenistanyna dünýä normativi boýunça, öz boyun alan borçnamalary boýunça adalatly suud prosesi bolmadygy üçin hiç bir jinaý adam emellerim bolsa Türkmenistany hiç bir demokratik döwlet ine bermeýär. Sebäbi sen näme? Eger şu zatlar etmeden biz berjekkä diýär. Şoňa haklaram bar. Şol üçin hem şolary beren hak. Bulady şular birden alyp gidamasyny özüne zaşyta döretmek üçin prava zaşytny guramla döreden hem Watan partiýany döreden. Şol üçin hem bula Türkmenistanyňky siyasi hereketleri öz kontrolünden çıkarasy gelen akly. Men Türkmenistanyna kam Oranzow'un ejesi öldü. Ejesini ölmäge jaýlamaga adam ýok, hiç kim ýok. Şun inisi Murat men goňşym, goňşy bolup ýaşaýar. Şunu günnäk edip urýadylar, günnäk edip urýadylar. Ýençerler. Orazow'un Berzengide jaýy bardy, onu aldylar. Murat'ın öz jaýy, onu aldylar. Vurup ýenjip bara günni kulyn çykaryp getirýärdiler şunu öýle. Men kömek etýär. İje işçeginem berýär. Ejesi ölende Murat geldi bana haýyş etdi. Gel şu ejem jaýlaýly. Menim bolýar, adam ýok, adam ýok.
Caylamağa adam yok Ecevit'in. Ecevit'in akidip men şoförüm Yalkapov Bağdar, önkü Narodny Kontrol'un başlığı, şu politik platforma Putsvabo'da aktif katnaşarlan biri, insatırlan biri. Şol bir mualla Sveta dip ayarlığını var. Orazafın işon adamdı. Biz şu olup şun çoğulluda cayladık. Ondan men çağırdılar şol için bana adar verdiler. Hem için sözüne katma. Şimdi bir atlar benim gelemde şunu aydamda orada birbirinin gepleşeti geleme. Şun yanak derecede ne öz karındaşlarını koruya ne şolun halinden haber alıyor. Görün ahaleki. Şimdi şun kun gelip bizim evimizde bevet olacak oluyor. Ne için? Men şun için şu gurrun etiyem. Ne için bir tavır oğlanları kıssağı düşen vaktinde bizim karşımızda şimdi kim aktif hareket etiyemdi. Ve her bir diktatörü daşından geplep dururlar eti okey. Ona hiç kıyınçılıkları yok. Geplerdi. Yöne hareket edecek oluyorlara. Halkı öne sürecek oluyorlara. Halkı köşe çıkarayan adamlara cıdap bilmeye diktatör. Şolun diktatörlerin aladatan şundan. Şun yanak adamları yok etmeli. Organizatörleri. Hareket etmeyen adamlar. Köçe çıkayan adamları yok etmeli. Buna da şu fonksiyonu verdi Muhammed'e yerine getirip veriyordu. Hemen bir yıl bundan önce Görüyte Helsinki Topor videoyu ayırdım. Türkmenlerin öz pasportlarını talep etmek için, öz hak hukukunu korumak için, öz kardeşlerine kömek etmek için tabii hatta konsollukluğun önüne baranda siz adamları ölmeyi tıklediniz deyip şu neye doğru edilmeli bir kanun şu zatları etken cinayet eten deyip çıkış ettiler. Utanmani. Dünyanın hiç yerine hiçbir prava zaşitniki halka sen nemi etmeliyip aydılyan da yeri yoktur. Hiç mi aydılmıyor? Sebebi halk bütün dünya normatif boyunca onun esasi dokumenti adam hukukları deklarasyası boyunca sesini çıkarmanı, protest etmeni, kahar kazaplı hareket etmeni hakkı var. Şol için deklarasyonu kabul ettiler. Yönü devletli şun karşısına burada edecek olsa prava zaşitnikle devletin önüne grajdanları yeke koymalılar. Şolun hak hukukunu korumak. Buna tersine kaytam. Şu öne çıkan adamları etmen diye, barman diye. Aktivistler ki şolun önüne düşüp buraya şoları cinayetkar hatap ettiği diktatör ya. Şol için biz şunun kun bizim önümüzde bevet olup bu diye. Şol için şunu iyiydi giderli. Hem ekranı enli, hem gizli. Hem medadi barla otilli, hem dokumentleri yığına otilli. Bir bilen uçturuyor. Ben Kalmırat Dağlı'nın davam oldu. Bile çıkış etiyordum ben Kalmırat Dağlı. Ne açıyla. Bir aramızda gep kurrum bol. Gerrev bana Kalmırat'ın karşısında bana çıkış edeni o deputat. Şu atları uğratıyor. Utanmadı. Ve o kaytım Kalmırat'ın biliyorum. Kaytım onuşturacak olmalı. Yok. O kaytım uruşturacak oluyor. Davaları güçlendirecek oluyor. Yani Murad'ın Aydın'da adı var. 2002 yılda Ceneva çağırıp Murad Aydın'da Murad bana aitti. Ben şu an tasdiklayan söz Aydın'da adını ben Varşava baramda Murad şun bana aitti. Ben hiç yerdeydim. Murad'ın ekranı için Aydın'a. Aytyan da doğru hacip şey diyeni. Siz ben kulum mu olursunuz? Ne diyeceğim edersiniz? Biz sana hem daha dediğim. Biz siz kolla. Yoksa olacak diye. Görün hayıtı var prava zaşitni kurama. Gelip adamlara şey diyeyim. Hayıtı verin. Eğer cinayetkar olmaz. Bula ya siyasi işgal olmalı. Partiye etabında onunla başla kurun. Ya da prava zaşitni kurama. Prava zaşitni kurama olacak olsa her kim şu daha adamım öldüren olsa şun
sud prosesinde adaletli sud bolor ya. Özünü qorat biler yani şu cinayet eden adam. Şuna şuna advokat tutup vermeli. Ona sen cinayet ettin de o devlet bir dönem şuna zoraydı amadı. Edilmeli prosedurları etmese şuna ziyan yetiramazsın. Şunu korumalı. Onun borcu şundan var. Türmedeki yatanları korumalı. Tafavut yok kim o? Türmen öz düdüğünü var. Dünyadan armatı. İyice işin ver, vurulmalı falan edilmeli. Her 2 aydan öz başkalatı bilen duşu bilmeli, telefon edibilmeli falan. Şunlar hemmesi kabul edilen dünya. Bir gerek gördünüz mü şu hacıyım? Şu hakkında bir zat yalan mı olsun ya bir zat edem mi olsun? Ne çeyinlap şu bizim hareketimizden önce. Eden zatlarını birce eştim şu ne mi ediptir? Eden zatlarını görmeli. Dini özünü korumaktan var. Hemen her yılla abesiyon pulu bilen dine şu tak bariyarlı ne mi biz o opozisiye başka adam yok diyor. Şol çinem hiç kim getiren arkadaşlar. Hiç kimi yoksa eğer yurdunun befidini itleyen olsa her yolla bilen Türkmenistan'ın şu tak adam getirmenin şu tak realnısı aydır yani. Türkiye'de kul olup gören adamlar kaptanını Bulgarya'da yaşıyor. Görüp otu işte tardak betbakçılıkları. Her yılda 50 adam şu tadan getirip ABS'de oturtmalı bütün devletlerin pristavitelinin önüne. Türkmenle Türkiye'de kul olup otuyla. Şu haramda adale etti mi? Etmediler. Bilkaslayın etmediler. Men dilime tüy bitti. Ha siz şu tadan otuymadı. Barın Türkiye'de Türkmenle kul olup otuyla. Men hem zapisin demem. Men yalan aydamak. Yıllar men aydık geliyor. Barın şu ta delegasyanı ondan alıp gidin yeke bağladım Türkmenler. Ne mi gücünüz yok mu? Türkiye'de cins kulçuluğuna çekkenler. Şoları kömek etmek için Türkiye'nin içinde Türkmen pravazaşitliği kuramaları döredim dedim. Dimettim aydatım. Çağaları o katbilen aklı. Şola o katbiler yani finansal polya. Edin ayarlı damaşni nasiliye. Hemen Türkiye devletinin içindeki işleyen pravazaşitliği kuramaları bile bilelikte Türkmenlere kömek ettirip polya. Etmediler. Men şunu ne çekerek iyi giderli ayıttım şu an. Ay adam yok diyor. Ne illa adam bir çıkardı kola barın alın. Ondan sonra Dur Sultan çekip ona belekleri çekti. Ne için? Dini özünü kul etmek için. Dur Sultan bana etmeye Dur Sultan neydi? Eğer isteden var işleşi verdi. Men hiç demem men o adamı o tak var bu tak var diyemem. Özün sayılır. Yönü eğer şu tadı şun yana kurumu dörettemem. En befitli zat dedim. Edin diyor. Men ne diyecek olayan vatandaşlar? Şu adamla etmeli işini etmeyeni dini cinayet karşılıklı niyetlerini iyidarlamak için başka hareketler alıp bizim halkımızın hareketine böğüt buluyor. Şol için hem şu gururları ediyor. Eğer şu aytiyanda aklımın birce yeri yanlış olsa ben ahalaki ekrana çağırıyorum. Hacı, Urazov gelsin. Ben aytiyanda aklımın bir yer yanlış olsa. Gelsin ne aydın? Biz hiç şudan eğer çözülse bizim halkımızın hareketinin ön gitmeyene ulu kömek edip biliyor. Şol için eğer özlerini cevapkar dünyam olsa da halkın hareketini olur. Şu halkın betbakçılık çekip verenine çalıcı göğülleri ağırlayan mı olsa gelsinle ekranda gepleşelim. Eğer ekranda değdiyse de gel öz aramızda gepleşelim. Bizim niyetimiz bizim halkımızı kulçuluktan azat etmek. Bizim niyetimiz Türkmenistanları Türkmenistan talap oturan adamlardan halat etmek. Bizim niyetimiz Türkmenistan'da demokrasiyanı getirip halk öz yurdunu eye çıkaryanı etmektir. Halk öz hakkını korap bilir yanı etmektir. Şol için ben her hilli şulu özlerine amatlı bilyen mi olsa gelsin biz bilen yapışıyız. Şu kun bilmeli hakikatimiz her bir aktivistin. Her bir Türkmenistanlı.
Dine bir hakikat var. Olan bizim yurdumuz tala otil. Bizim halkımız Türkiye'de kul bol otil. Bizim çağalımız köteniye ecahatsız terbiyal otil. Bizim çağalımızı, yaşlamızı kul edip mekteplerde, armiyada, institutlarda köteyerli, zor aytıyarlar. Bizim halkımızın çağatına verecek çöreğini ağzından alıyarlar. Bizim hükümetin içindeki dastoyunu işlemleri adamlamızı bir kanun hareket etmeye mecbur etiyor. Bizim halkımızı birbirine düşman etiyor. Aha şu hakikat. Şu hakikati biz halka etmek. Eğer hakikati etleyen bolsanız aha şu. Bundan değilim o zaman kalan da değil. Azat bolundan sonra ne mi davanız olsa gelin önümüzden. Kimin ne mi ambisiyeti olsa gel halk bilen halkın içinde arkayın fikrini ait, öz programına ait, halkın tövgüsüne münasip bol. Kim taylasa şunu taylasın. Biz birinci böget bolup duran da ayırmalı. Ondan sonra ne mi halk etiyem olsa şöbülenim hem. Şol için ben yeni bir gezek. Hem Hacifi, hem Orazafi, kimde kayış, bizim gepimize ne diye? Gelin yapıp çatlardı. Geldi açık ekranına halk bilen gurrun ediydi. Sebebi şun kul, şun gerek şuda. Bizim halkımız bidar oldu. Köşeni dargap var ya. Günne Türkiye'nin içinde kul olup öldü. Günne bir adam, iki adam, 10 adam ölüye doğru. Armiyada öldür yani. Yurdun içinde çağalamız köteniyor. Yurttan çıkıp bilen, gidip bilen aklı. Gelin şun kun. Şu zadın befi düşün. Halkımızın hareketini güçlendirip de şu beladan bilirlikte emmemiz dineydik. Şol için hem gelip oturup gitmişik. Oldu mu Radar? Sağ ol Muhammed Ağa. Bunun boş Muhammed Ağa'nın diğer sözlerini hormatly vatandaşlar yine ün söylenme olsanız demokratik opozisiyası 99% çıkışlarını dine kurbanı Berdi Muhammed yani diktatör yuvuz basıp alan Serdar Atalıoğlu karşına çıkış ediyor. Bir ya ol Türkmenskayız fond bir de karşı uğraşan ya onun internet trolleri grant usulen dördüren fabrika trollerine karşı çıkış edemiz yok. Ata çıkış ediyor. Bizim maksadımız başka. Şoň üçin men hemmeler çağırýan, siz istedik opozisiýa bolun, sen Türkmenskayız fond bol, sen yani korrupsiyoner bol, sen Hajiýew bol, beýlik bol, tapawul ýok. Birinji bilen biz şu rejim aýrmaly. Birinji bilen biz şu diktator sistemi, adamzada karşı sistemany aýryp, biz halkymyza bu sisteme, demokrat sisteme goýmaly, onsoň şu Türkmenistanyň içinde kim prezident boljak bolsa öňe çyksyn. Programmasını versin, halkın söýgüsini alsın, halk yani önemli bildirsin halka. O ikinci etap. Yani ikinci etap gözümünü tutup şu bir de töhmet atıp görüşmek, onu siz görüşüm nokta, onu emhemen ediyen işini siz ediyenizde. Biz düşünüm nokta şu dakta. Şoň üçin gelin şu dakta gıra aýralyň, bir de yine Günaýdan aýýar, düşman gölemde, düşmanymız ýetip gurbanyň Serdar Berdi Muhammed. Boldy, korrupsiýerler. Häzir şolara garşy görüşýär. Erteki günü biz hiç kime karşı görüşemde biz dine Türkmenistan üstürmek, ötüş yoluna koymak şunun için yankı işler yapar. Sazidatelin işler. Biz başkalarda işimiz yok. Şu neçeli olmadı, son olmadı. Şunun için yine sizin hem benim çağırıyan bir kurumanın yolu şu, aktivistler benim görüşüyor. Hem şu netice geliyor. Şimdi ben sözü Nurcan Apa verecek. Nurcan Apa hoş geldiniz. Size de söz vereyim. Hoş bulduk. Yani ikinizin vыступлениýany dinledim. Demek bular halky goramak niyeti däl eken, halky ýok etmek niyet bilen gelipdirler. Inham Muhammed'in diýişýäli böyle gulçulukda adamlar öyle göz gyna ýagdaýda hem studentler hem okuwçylar yani pensionerler her puda alanda nähili göz gyna ýagdaýda bolupdurlar. Yani bular pravozащитная organizasiýa diýip yani görenoklar muny gaýtam basyş edýärler, gaýtam ýok etmäge çalyşýarlar, kömek bermek ýerine. Yani bu bir utanç verici bir şey. Elbette o taýdan o meçberde pullar oğurlanyp gaýdan bolsalar, olaryň ýüzi ýok diýmek halk bilen ýüzleşmäge.
Başka onun näme diýeli? Yani gatly inandyrjy zatlar. Bir de häzir özleriniň pullaryna, zatlaryna daýanyp bir giden oglanlary hakyny tutma diýsem boljak. Pul berip olary gepletdirýärler. Yani bu oglanlar жалко, конечно. Gaty akylly oglanlar ýene de puluň öňünde durup bilmän olaryň vicima darbyna çydap bilmän ýene de geplemek zorunda galýarlar. Ha mesela Ahmet Rahmanow diýelik. Yani göräýmäge bir salihatly oglan belip onuň agzyndan çykýan geplerini teredin. Ya da Atamurat Saparow alyň. Olam Edil Şonýaly oýnatgylary boldylar. Ol Hajypylaryň oýnatgylary boldylar. Yani siz özüňize ajaňyz ýokmy birazjyk özüňize hormatyňyz bolsun. O aktivistleriň üstünden düşüp, Murat Kurbanowyň üstünden düşüp, dewletini ýok etjek diýip, dewlete öňem bardy. Häzirem bar, mydamy da bolar. Biziň ýanymyzda gaty gahrman oglanlarymyz bar. Gepini bilýän, hereketini bilýän, etjek işini bilýän oglanlar, bepaly oglanlarymyz bar. Oň üçin gaty arkaýyn bolun. Hadi çektarlar. Sağ olun Nurcan apa. Men häzir Serdar söz bermekden bir näçe dokument göküzek bolýan. Şu dokumentler ýene şu Hajywa diýip Anadolu Hajywa. Ýene şunuň edýän işleri, ýani aktivistlere garşy edýän işlerini ýene göküzek bolýan. Ünsürüm. Ýene şu surat Türkmenistanyň geldi. Bu Türkmenistanyň ýollar hakynda men görkezip geçmedim. Şundan bakanyny görkezeyim. Hormatly vatandaşlar, ýene ünsürüm. Yine şu dokumentten ünsürüm. Şu dokumentte Türkmenskaya Smot ýalýar. Yine Türkiýede aktivistlere ul hoppa, yine şo ba bolan soň biz ýüzlenýär diýip bir topar gurumlar ýüzlenýär ve yine Serdar Hajypy Serdaryň adı çykdy şöyle. Bir 20 tane aktivist şu dokumenti biz prokuraturadan alıp şu hop awanýar diýip bütün dünýä presliz edip aýtdylar. Ünsürüm. Ne şu hat bolsa ünsürüm şu. Yine şu hatı Hajyw Polşaň migrasion gulugyny ýerýär. Ünsürüm. Departament kontrol ýa-ni ýerýär. Yine şu ýerde ol şeýle diýär. Hiç hili Türkiye'de hop bolmadı. Serdar Hajypy yine Varşawa geldi. Varşawa gelip şulardan Türkmenistana narkotik satdy, Afganistana narkotik geçirýär. Yani Avropa terörist nime diýär. Men doğun arnaş, men doğunmam, şul öldürdü diýip ýanky aýdýar. Ol sapar Muradowyň ýene tapýar. Ünsürüm. Maşenyň pul ogurlaýar ve maglumatları ýanky oýnaýar. Meniň doğunmy ine Serdar Hajypy öldürdü diýär. Faşist ýani. Serdar Hajypy polis bölümine ýa uçuskowy işler, Daşow vilayetinde. Aşgabatyň MHM-sinde ol sapar Muradowyň öldürýär. On Serdar Hajypy eger şonu öldürjek bolsa da onu goýbermýär şöyle. O mümkin näme? Ýöne şonda da şunu gargalap, şul ýanky UBS boturluk almadym diýip ine şu hat ýazýar. Ünsürüm. Nimen ulo diýen? Pardon. Aşağına da ine ýazýar ýanky Hest fondun ýoluşdy. Hajyw. Ine şu haty Serdara garşy uğradyp, dime Serdar däl, beýlek aktivistlere da garşy hat uğradýar. Aktivistleri bir tarapdan gollady. Ondan bir Zoom chatda üýüşüp Farhat boýunça biz üýüşdük bolýyn. Töhmet baryny Farhada aýdýarlar. Farhat ideal oglan näme? Farhadyň bir topar kemçilikleri bar. Farhat agzyndan geleni prezidente we onuň garnaşyna söýüp aýtdy. Ol hiç wagt edilmedi zaten. Ýöne gynansak da şo ýerde onu hiç mi gollamady şo Zoomda menem barym. Şo ýerde Hajypy aýtdy, "Я вас всех уничтожу" diýip.
Doğrudan yine hat verip yine Serdar Hacı karşı, Direlişe karşı hatlar uğradıp, beyliklere de karşı hatlar uğradıp, kim şunla ne yardım olsa ne şuna karşı hatlar uğradıp görüşüyor. Bu ne hemen pravazashitası? Bu adamın üstüne kömür etmeyenden geçen, hat vermeyenden geçen, qaytip üstüne töhmet atmaklık oluyor. Yine şuraya misallar var, kıynasak da, ben yine bir materyal okuyayım, yine şöyle, давление на туркмен граждан Турции должно быть прекращено deyip yine şöyle bir topar dokumentler edip yine мы представители неправительственной организации выражаем самую серьезную озабоченность в связи с ухудшением положения туркменских мигрантов в Турции, в первую очередь из тех них, кто критически высказывается о действиях властей. Мы требуем от правительства Туркменистана прекратить давление прав свобод deyip yine yazıyorlar şöyle. Şöyle de yine Türkmenski Fond Anadolu Hacıyev kol çekiyor. Yönüş beyle katta yani Görköz'ün katında da ya hiç şeyli hop yok. Turca'da hiç şeyli aktivistler hop yok deyip ya yine ünitörüm yine şu hatta ya yine şu tercüme eden ama yani advokatların elinde şu hatlar yine şu sebeple Serdar Hacıyevi'nin Boston'un probleması dürülü. Olmasa problemi olmalı. Serdar Hacıyevi boyunca mesele bir söz aydı. Men Serdar köpten mer tanıyan. Şundan söýüşüm gördüm. Yani işleşmem gördüm. Kim adet gördüm. Serdar hiç vakt bir adamın üstüne söýse de hiç tatlayan olur nädir? Hiç vakt. Gatsal ýykatly tawar bolýar. Mun kemçilikleri köp. Ýöne yani birine karşı görüşeni hiç vakt görüşeni aýmyrada Allah var üstüne Allah görür da işini qıra çekilýär. Men her gedek yani geňeşem şunu. Ola bir ikinci Varşavada bu oğlan radyat var ya, radyoda görüşüyor, her 5. gün çıkıp görüşüyor. TikTok'lar alıp var ya, çıkışlar ediyor, burunları protestlara katlaşıyor, burunları açıyor. Hareket ediyor bu oğlan. O ne bu narkotik daşıyor Afganistan'dan? O neydi faşist oluyor, o zaman Muradova'nı öldüren adam oluyor. Ben bir daha da edeyim. Anadolu Hacıyev, siz utanmalı, öz doğunun, Kahraman doğunun adını ulan, öz maşinçilik atlarını yapyanız için. Siz Saparmat Niyaz'ın komandasının en esası bir adamın biri. Ondan boyun almalı. Eğer oraya mert olunmazsanız, hakiki siyasetçi olunmazsanız, yine Muhammed Ağa'nın deyişiyeli. Nençip, Abdülkulif yali, bir ili işlep yok, şu diktatör deyip işten etmeli. Oğulladığımız, sonunda da kaçıp yetiştiniz ya, orazı tut başladığınız, oraz var kaçtı. Sizin kaçıp yetiştiniz, ondan olsa yine pulu uğradığınız cemleşip, iki olup, ondan sonra yine meni alıp gidiyor, meni diktatör nemeden deyip, şu yerde sizin hem işiniz garanti. Türkmen hükümetinin Niyaz'ın bir edenzadı var. Köp ervetli etti, yani oğlu ömetti. Kezzaplar tutup bastı. Kezzaplara yol verdi, sonra tutup bastı. Ona da hak demeli. Yine şunun için şundan kaçıp gittiniz, varına vardınız, önkü işleşen yoldaşının yanına. Eğer de o adam bilen işleşmedik olmasanız var mı adam? Elbette. Yine ben sözü Serdar'a vereyim, Serdar. Senin üstüne hat yazıldı. Yine Serdar bağ mı? Efirden çıkıp durayım. Böyle. Ben birazcık doполнение deyiptiler mi? Aynen. Yani Serdar Hacıyevi doğrudan gatı akıllı, salihatlı oğlun, görkediyen oğlun, biz güveniyoruz böyle bizim aktivistlerimizin bağlılığına. Yani Serdar yalı oğlanlarımız köp olsun. İnha oturup diyorlar, aktivistler devleteden gitti, aynı etti. Gidenin yolu açık olsun diyez. Biz hiç vakit hiç kime hiç hili ne töhmet atarız ne beddua ederiz hiç hili absolutna. Yöne biz biri gitse demek 10'sı gelir bize. Edil şanyal tecrübemizden öyle de görkediyor. İnha iksanı ullakan guramı da bize koşuluştu. Hudaya şükür devletten adı ulay, avrayı ulay. Serdar Hacıyevi oğlunlarımızın köpölsün.
Yine hormatly vatandaşlar, men size yeni bir kan video öküdeyim, yani sayt öküdeyim. Ne şu orada, lütfen. Şul hatta anladım. Vatandaşlar men size yeni bir kan video öküdeyim. Yine şu hatı yani spiseri yine beçad edilya Kronika Türkmenistan'da lütfen. Şurada da Hajanipes, Serdar Hajanipes diye. Şu hatlarda Serdar Hajanipes Afganistan narkotiklaşan o. Serdar Hajanipesov 2 edep tutuldu Türkiye'de. Şu yerde biz ne hareketler edip yani protestan halk edilini öden. Şunu çıkıştı. Hi narkotiklaşan, narkotrafik eden adam protesto edeyemi. Bir kelleme sığacak vaktinde. Şonda da yani gizliyinler hat yazıp hiç kim bilmez mi ka deyip yani çinovnik vakt şey deyip yani adamın üstüne adamlar kıyına pullarını alıyordu. Her adam şu metodikan oluyor. Lütfen bir de karşı görüşünde hiç öyle adı çıkayanlarla. Gidip troll yani fabrika trolleri yatıyor. Grantlar alıp Atman Sapara veriyor, Rahmanov veriyor. Troller yatar. Şunun üstünün bir de karşı görüşüyor. Hiç bak göz gününün açık gelmez. Geplemeni sözem yoktur. Şunun için yine hürmetli vatandaşlar şuraya görüşüyor. Yine şu maglumatlar dine Hesfond'da bütün dünyaya yaradılır. Öyle bir yaradanım birem Türkmen siyasi fond. Şun olurlar dost olsan sen golle ertir. Dost olmasan ya aydan etmesen karşıdaş olmasan seni gömye. Bu ne Hesfond? Yine bu zatları men fikrimçe pravazashitni adamlar atarasa olmalı. O maşinçilik edip gelen adamlar değerli arası adamlar olmalı pravazashitni. Onun yürekleri arasında ediyen işler savırlı, anık, yani adamlar kömek etmek bilen, öz avantajını ödülmek bilen ne? Birden bir topar adamlara kömek ediyor. Hatları veriyor, konsultasiya veriyor, uğrutluk kaydiyat, yarına var, gülüş kaydiyat, bir topar adamlara. Bu bizim borcumuz. Bizim gidecek yerimiz yok. Yine şu Nurcan Apam kattı oradaydı. Yine ne yapacak davet eden gidiyor. Kim davet eden gitti? Kakabrat Hıdır. Kim davet eden gitti? Atman Saparov. Kim davet eden? Rahmanov. Özüm görüp dursunlar neyli adamlar. Biz hem birer saklamızda birinci, ikinci. Şu üç olalı arası adamlar oldu. Bizim ne şu lozumumuz şu. Biz kömek etmeli. Biz adamlara ideya vermeli. Biz cimri tutturmalı. Yine bizim maksadımız. Biz yani bir topur öne çıkan aktivist deyip yörenler, erti satılıp, onu geçip baydakların gününü çalışanlar neyme gerek? Neyme tolk var oradan? Biz görüşmeli. Erti gün batışlar olsa yine bir satarlar. Neyme gerek? Atol gideni sadaka vermeli. Men sözü yine Serdar'a veren, Serdar hoş geldin yeni buraya. Pardon. O sağ ol, ahirin bir gelip yetti bana. Bir sağadın sonunda. O birinciden yani kışal ilki görkeden videoların adamların hasılının su basanı izah edeni doğru kışal käbirleri nämetin tanışnacı bela zat halkıçı goýuly adam janyny alyp gidenden Allah'ın bir görendir goýandyr. İkinciden Farhat hem 19. mayda yitirdiler. 19. maydan soň şoň bilenem elbette ki biz inanmadyk. Entägem inanamazak bolmasa kim gepläwati öldürdiler, kim gepläwati türmede öreýin berdi. Gurban da maňa liçna ay onu ýakyp öldürdiler Serdaraga, külnem sowurdular diýip geplän boldy maňa da. Ýanymyzda geçiren wagtlary ýa-ni häzir gynansaga Dazar Kelin ýanyna geçip, Dazar Kelin adam biz Türkiýede şol wakadan soň maňa ýanyna 100 baranymyzda ne telefonumuz açdy, ne hatymyz okady, gaýta hatymyza men turistik kompaniýada elip jogap berdi, başynyň çäresine garan. Size inanıp çıkmadık bu yola. Allah özü kömekçimiz olar, yarımız olar diýip dowam etdik belin. Polşa geldigem, Polşa gelibem dokumentleri aljak bolup otykak, şoňa hat. Bu hatam men 20 ýyllyk adam hukuklaryny goraýjy, näme diýip özüni doldurup agyzyna geleni ýazdyr. Türkiýeden terep 19. may güni Farhatlyk waka bolýa, 21-mi 22-nji may güni biz bular bilen Zoom etdik. Soň gıýyklaşyp başladylar, köpüňiz gitdiňiz, ben oturdum da kansaşalaryň emmesi bilen. Göni meniň ýüzüme liçna aýtdy. Ýok edýändi. Asmany ýere çek diýdim. Tuzak kurýanlaryň iň beýigi Allah'tyr diýdim.
Sen näme duzak kursaňyz guruberin, Allah Taala size garşy duzak kurjakdyr, sebäbi sizin niýetiniz gowy däl. An başdan bäri aýtyp gelýän görüňiz. Bu hökümetiň proýekti adamlary pida etmek, adamlary öldürmek, ulanyp zyňmak. Ine bugünkü günde Türkiýedäki aktivistleriň bize söýüp gyrgyp oturan bolsalar hem Türkiýede baranaklar indi, bahana idiler, bahanalaryň bar, deport idiler. Anladyr, dazar kelin öze Türkiýe ömrem barmaya, öler ýaly gorkya, Türkiýe barsam men Türkmenistana perewod edýärler diýip. $40 milyon üstünde. Onu Türkmenistanyň janyany oturan agaýyn garandaşlary az däl onuň. Şonça adam pastawy etdi. Ol operasiýany amala aşyran oglan Orsiýada barandan soň ölsem ýok, dirsem ýok niýde digen belli däl. Başga da adamlar bar, bular barada garaz. Bu gepleriň hemmesi nesip edenden Allah ýol berse, mübarek haram aýlar geçirmeden halk bolan bileleşip Allah jan nesip etdi. Diktator rejiminden diýen wagtymyz şol wagtda bu zatlar aňtyrban bolar, agdyrban bolar, gözläben bolar, anygyna çykban bolar nesip bolsa inşallah. Eden netsirler yamanlyk eden özüne eder, her kim eder özüne eder diye. Şoň üçin bulara jogabam bermez, adam etmez. Şu diýilişem gelip oturmy hany inşallah bir kagaz gep paýyny berse alsak munada efire. Sesim gelýär meniň. Sesim gelýär, aýdy. Hoş geldin diýelim. Assalamu alaykum gaderli ildeşler, mähbän watansöýür dowlar. Ähliňe de köp salam ýollaýan we şol sanda da sizlere de köp salam ýollaýan. Ýagny hukuk goraýjylar. Aslında bular biziň aramyzda näme üçin geldiler? Biziň hak hukumymyzy goramana geldilermi ýa-da hakkını talep edýän adamlary gizlilik ýol bilen hökümete pida etmek üçin geldilermi? Yani oturup sinedemizde bizler hareket edip söýlep başlandyrymyz, bular bize nähili şertler, nähili ýollar bilen ýanaşdylar. Esasan hem halkyň ynamyny alan adamlary özlerine taýin etdiler ve ol adamlaryň üstünden bizlere jaň edip biziň şahsy maglumatlarymyzy soradylar we nähili şekilde soraýarlar. Bize verecek maglumatlarınız bizde kalacakdır ve hiç kim bilmeyecektir, görmeyecektir diýerler. Ve şu şekilde bular adamların şahsy maglumatyny alýarlar ve şu maglumaty sana karşı kompromat hökmünde ulanýarlar. Mesela maýdaly Reýimmerdi Kurbanow Polşada gedipdi. Polşada bir oglan deportasyon lagerinde gedipdi. Bu oglanyň şahsy maglumatyny alýar ve bu oglanyň buňa beren maglumatyny alýar da Allam Rahimfa berýär. Allam Rahim bana can etdi, sen näme üçin şular ýalak niýetli adamy goraýan, gaşşad edip sen Reýimmerde hüjüm edýän diýär. Indi siz oturup pikir edip görüň. Bu hukuk goraýjylar haýsy esas bilen adam zatyň berýän şahsy maglumatyny oňa ýaýradýarlar. Ýagny buların hemmesi şular ýalak hereketler edýärler. Mesela maýdaly men İstanbul'da watym Dur Sultan Taganowa menden maglumatlarymı aldy. Ondan soň Polşa geldim. Polşada gelemden sonra elbetde men bulara ýüz tutdum. Siz şular ýalak guramaňyzyň adyndan meniň aktivistligimi tasdikleýäji kagaz berýärmişiňiz diýdim. We bular täzeden ýene de meniň şahsy maglumatymy aldylar. We soňundan maňa näme diýdiler? Güm sampetlerden hem ortadan ýetik ýok bolup gitdiler. Ondan soň maňa garalaýjy kampaniýa döretdiler. Yani Zarina Ahtiyamani men öýümde itekleje bolup durmuşyn. O men bir sana kagaz üçin bulara hüjüm edýärmişin. O men opozisiýa garşy gidýärmişin. Bir giden bahanalar tapdy. Yani pikir edip görüň bularyň edýän işini. Yani bular diktatora garşy görüşen adamlaryň ähli anyna şäniňe ýetýärler. Ondan soň bu adamyň garşysyna iş gozgaýarlar we iş gozgaýarlar. Mesela maýdaly Ferdar ağamyzyň üstünden arza yazdılar. Yazılan arzada näme diýip ýazyklydy? Türkiýede deport bolan adam ýok diýär. Haýsy esas bilen diýdi? Ferhat maýyň 19-da deport bolýar, iýunyň 8-de de bu arza ýazýar Polşa hökümetine. Türkiýede deport bolan adam ýok diýär. Bular Amerikanyň pasostosynyň zablujdenýa getirdi diýär. Ýagny bu arzanyň içinde giňişleýin seretseň bizi açyk günäkar edip ondan soň şol arzadan soň näçe kişi deport boldy? Maqsat Baýmuradow deport boldy. Nurmurat Bazarowyň ýerdeligine belli. Ondan soň Rawşan Klyjew deport boldy. Ýagny bular kime taýin bolsa şoňa seretýärler. Bir pikir edip görüň näçe adamlar deport boldy. Ana olaryň hak hukugy.
Çemir adamlar bizim hakkımızda bolup ejemizde bacımızda söylüyor. Näçe şolara çare görmediler. İşine gel ya işine. İşine gelen için bir sana çepekçini satandan tutup deportda gurran ulan yani uğradan bolsadılar. İkinci çepekçi döremezdi. Aktivist hareketler toplamazdı. Bizleri çepekçiler bilen gumra ettiler. Öz işlerini hezil edip pul çöplediler. Grand üçün ediyorlar bunlar. Aslında her bir zady grand üçün ediyorlar. Hani Nurmat Bazarov nerede? Maksat Baymurad üçün 2 tane advokat tuttuk dediler. Azatlıkta yayınladılar. Helsinki fonda yayınladılar. Nerede Maksat Baymurad? Nurmat Bazarov nerede? Azatlıkta yayınladılar. Helsinki fonda yayınladılar. Nerede Nurmat Bazarov? Ferhat Beyman Kuliyev için birler gıyır çıkış eden vaktimiz. Men Ferhat'ın Zoom toplantısına baranmazda bizi öz başta Zoom ettiler. Nemçin Ferhat'ın yanında var yalnız. Nemçin Ferhat bilen neme YouTube'da çıkış edeceğine de üstümüze gıyırdılar. Lişni Dursultan Taganova da gıyırdı bizim üstümüze. Aziz men Alişer Sahatov Ferhat Dreamer'de dağımız bile Ferhat'ın kanalına çıkış ettik. Akşamlık Zoom toplantı oldu. Nemçin Ferhat'ın yanında var yani. Nämçin Ferhat'a yanaşýaňyz? Men oturup en aýwar ýany bular Ferhat bilen ejewajy bolup tutawassul gezdiler. Bugün Ferhat'a ýydan bolup görler. Haýsy esasyny niýdiler? Nämçin munda Ferhat'a ýydan bolýar? Han Rowşan Kılıçdarow, Maksat Baymuradow, Mälik berdi. Ne çemir adamlar var. Nämçin munda Ferhat bulara wajyp bolýar? Nämçin bular ýaly hareketler edýärler? Ferhat bilen tutawassul Zoom'larda var. Kesiştiler bir-birinin üstüne atıp para. Ejebacı söylediler. Bugün bulara Ferhat gerekli oldu. Ferhat yüzlerine arabaydı. Kaç yol hükümeti işleyenler deyip. Indi o agentliği oturun Rowşan Kılıçdarow'un sesini ulanyalar. Mesela neme faktlar, deliller dik koyuptular ki Rowşan Kılıçdarow şunu demiş agentlik korkuz geldiler. Agent parman yana dik geldiler. Nämçe onun sesini hakikatli fakt dip ulanya. Kakam Rahadirfin yana barman dediler. Bana Dursultan bilen Dazdar kel ikisi bilejaň edip sen näçe Kakam Rahadirfin yana baryan diýdiler. Burusy Dursultany hemmesi Kakam Rahadyň yana barma diýdiler. Özü Kakam Rahadyň tutmadylar. Ahly derdi wagda Kakam Rahadyň yana bardylar. Damoza Kakam Rahadyň sorularyna jogap açyp döler. Kakam Rahady dogry aýtdy. Hemmesiniň elinde Ferhadyň gany bar. Çünkü bular näme diýdi? Biz hawr edýäs diýdi, biz hawr etmeli diýdi, bizde dogry düzgün maglumat ýok diýdi we şeýdip ortalygy sakin 3 ay tutdular. 3 ay sonra ýakazyndan tutdular. Oturdular 3 ay ýalap. Nähile kyklykladım. Beni näçe gerek TikTok efirlerinden attılar. Näçe gerek meni sessiz aldılar. Wala urşup gezdim men şu döwürler. Ahir bulardan peýda bolmadan Ferhadyň video roliklerini kırkıp TikTok sayfamda yayınladım. Men kanalımı bile yapacak boldular. Şu adama men YouTube kanalımı yaptırdılar. Hudaýuran öwliýasyzlar bara. Ey Hudaýuranlar, ömrüňizi maýyp etjekdir şu hökümet bara. Ömrüňizi maýyp etjekdir bu hökümet. Hiçbir ayak goýmajakdyr. Hiçbir ayak goýmajakdyr. O bular näme edip döwler? O bular kime garşy görüşüp göreni belli däl bu Hudaýuranlaryň bara tutturdular gitdiler. Utaydan bir çıkya keselliğini vurközüp Utaydan bir çıkya vurközüp o diktatör unuttu bular. Var hemmez dazdar kele tayin. Bular dazdar kelin zombuları. Yekecesi dazdar kelin itmanı sorular oklar. Bolya Murat Kurban'ı sonra berýärler. Murat Kurban'ı tanqid edýärler. Emma yekece gedek dazdar kele sonra verpildiler mi? Dazdar kele açık sonra çağırıp bildiler mi? Bile diýmek zombi. Benim barkatan mele öne favor edýän bular var. Udun bir şekilde jemlejek. Sözüm bitirdim näçe dedip başladım. Hormatly vatandaşlar, men ýene bir dağda aýtjak bolýan. Demokratik opozisiýa näme? Demokratik opozisiýa DWT halk hereketi diýýär. Koordinasiýon sentri ýa Muhammed Ağa Ýolbaşy. Erkin TV radio ýa. Bir topar blogerler ýa, bir topar aktivistler. Diňe DWT halk hereketiň aktivistleri ummasy. Koordinasiýon sentryň wa Erkin TV radioň wa bir topar grajan aktivistler bar. Ne şunu demokratik opozisiýa diýilýär. Galanlar nomenklaturna opozisiýa. Öňkü pul golak gaýdan adamlar. Oň arasynda da insaply adamlar baýyn tek. Hemmesi ulu ýaly bir elbetler.
Ýöne şuň iň bir agyr wekilleri, iň bir diňe öz avantajy üçin bähbidi üçin görüşýänler ine ýalňyza aýtyp geçdik. Men ýene bir ýere tasdikleýär. Biz näme üçin görüşýär? Biz demokratik gymmatlyklar üçin görüşýär. O näme? Ine birinji halky hökümetiň güç çeşmesi we öz ihtiýarlarynyň götürüş hökmüne ikrar edilmegi üçin görüşýär. Raýatlaryň deňligi, syýasy durmuşy gatnaşmak üçin diň mümkinçilikleri bolýaly biz görüşýär. Esasy adam hukuklaryny we azatlyklarynyň bolmagy, olary ikrar etmek, döwlet tarapyndan käpillendirmek we goramak. Ine şoň üçin görüşýär. Döwletde köpçüligiň ýörelgesi, öz islegini demokratiýa institutlar arkaly beýan edýän azlyk däl, köplük, azam köplüge garşy çıkmak hukuky, ýagny opozisiýa bolmak hukuky, azam köplüğün kararyna boyun eğmek. Siyasi pluralizm, ýagny erkin bäsleşlik ýagdaýynda bolan dürli özbaşlyk, jemgyýetçilik, siyasi partiýalaryň hereketleriň toplaryň dürülmegi, bolmagy, şolar izalanmanlar, kanuny hükmüranlygy demokratik döwletiň görünüşidir. Onuň siýasaty diňe kanunyň hükmüranlygyna esaslanmagy, adam we haklaryň tebiği ayrılmaz, ähli hukuklaryny we azatlyklaryny üçin edýän hukuk kadrlaryny bir boyun egmäge esaslanmagy. Hökümetiň 3 şaha bölünmegi, dürli şahalaryň yeterlik derejede garşy we bir-birini deňleşdirýän we diktatorlaryň bölünmegine garşy bolmagy. Täze guruş sistemi. Diktatorlar garşy guruş sistemi. 3 sany şahaly, ýa-ni döwlet guruş sistemi. Döwlet edaralaryny we wezipeli adamlaryň hereketlerini aç-açan jemgyýet tarapyndan olar päskeçilik, gödökçilik etmek mümkinçiligi. Birliğin ses berişlik arkaly aklynyň göni deň saýlaw hukugyny esas hökümet edaralaryny saýlamak. Erkin häkimetleri dolandyryş ösün sistematyny ulanmak. Ne şu ýaly adam üçin gurulan gymmatlyk üçin görüşmek. Biz bir adam üçin näl, Gurbanguly Muhammedow üçin näl, ýa-da ýene de nomenklaturna opozisiýa baryp öz wezipelerini almak üçin näl. Biz halkymyza azatlyk bermek üçin. Ne şoň üçin bu demokratik opozisiýa diýär. Ne şu demokratik opozisiýanyň platformasyna hormatly vatandaşlar, Muhammedow, bir jemläli men 3 taýdan üstünde durup geçjek Murad aga. Birinciden men aýtjak, haleke ýani biziň aktivistlerimiz Ýewropa geldiler. Ýewropada bosgunçylyk goradylar. Jany aňyrda hatarda diýip, soňam paste isbatyny gördük, Ferhat alyp gitdiler. Şu gelen adamlary goramaklyk şu biziň gözümiz şular. Näçe ýyllap arzu edip geldik şu ýany oglanlar döretmek üçin. Şular da iminli. Hemme kişini ağlak geldiler biziň halkymyz gorkak diýip. Bulardan derek ýok diýip, hiç zat etmerle diýip. Edenlerinden soň öňe çykan adamlar kaçıp gelenler de şolary histerik derejeye getirdiler. İýdinden hat ýadyp. Şun ýany binamyzçylyk etdiler şunu. Eger çala şularda şeref vicdan bolsady, şunun öňüne düşüp, şunun ýanyna bolup, şulary hemme zat bilen üpçün etmeli. Göne şonu etmediler. Aýtam tertine hat geldi. Şulary döwjek boldylar. Yani Berdi Muhammedow Türkmenleri Türkmenistan har edişýär. Bular hem har etjek boldylar. Maňa gullyk etden eder, ýoksa da etjekkä, ýoksa da öldürer diýdiler. Karalar nedi? Şonu em edip ýörler. Şol için biz şuňky gurrun edip otýar. Eger şular normal adam bolan bolsalar, men o pravaz normal adam bolan bolsalar. Näçe ýyllap Ýewropada ýaşap ýörler. Hemme guramalar bilen sevýazyndy. Pullaram bar, milyonlap pul ogladylar. Eger şuňky Ýewropa 20-30 min tane yaş Türkmen oğlanla geldiler Ukrayna kurşundan sonra. Şolong hemmesi dokumentsiz
nämetçeklerini bilmeyen ýöldür Ýewropada. Şolar goramalylar. Ýewropada bulara päsgelçilik ýok. Şolara degişli goramalar açmak. Bir jahat. Şolun hemmesini ýygnap bilýänler. Şolun hemmesini Türkmenistanyň geljekde üýtgedip biljek kadrlaryna öwrü bilýänler. Şolary okudy bilýänler. Bilen kelletinde Türkmenistan'ı üýtgetmek niyet yok. Şol üçin hem şunu yana hareketler etýärler. Bizim öňe çykan adamlamady köpeýärler. İkinci bulan etýän zatlar näme? Bizim oğlanlarımız alıp kıssaga düşen yerine yoksa gepleş bilýän adam de. Bula hiç bir oğlanı ubidi edilen adamlar yok. Bula kıssaga düşen adamları biz ehneke opozisiya, biz pravozащитник, eger bize kul bolsaňyz, şu diýen zatlarymyz diýseňiz, biz size kömek ederiz diýip olary ağlaýarlar. Orada şeýtdiler. Orada men bilen hiç düşmançylyk yok. Devlet Bayhanafi Germanya'da akkaz verdiler. Azatlık Radiyeti şona hat vermedi. Azatlık Radiyeti'nde işletip hat vermedi. Şeyle kıssaga tallılar şoğlanı özüne hizmet eder yani. Ondan şunet deyip yine taşladılar şonu. Oran pakiram şey ettiler. Şu an Türkiye'deki bizim kahramançılık eden aktivistlerimizden ağlığa salıp, dulağa salıp bir direk hareketleri ettirdilerler. Şunun için şu tağda bizim bir tofar kemçiliğimiz var vatandaşlar. Biz öne çıkan oğlanlarımızı korap bilmedik. Olan teve bizde şun yanak mümkünçülük yoktu. Şula adam mı kadiydik? Bulan niyeti ervedeken. Yöne biz hiç yenilemde biz diyan çeken dağıtımı yok. Şu hareketleri etmedik boldu. Şun yana kıyınçılıkla da şunun yüze çıkmardı. Şunu hükmen çıkamalı. Şu Berdi Muhammed'den deyince oldu. Şu dağıtlar bir yenk geçmeli. Şu bir proses. Şol için bizim tecrübemizden köpelli. Kıyınçılıklara şak meşak kadam çözüp var ya. Hem de begotlere ayırar. Şu proseste kıyınçılıkla köp, yanlışlıkla da köp, öne çıkan aktivistle de perişte de, alım değil, ön tecrübeli adam değil, her bir hareketimizde yanlış göverlerimiz mümkün. Yöne şu haramzadalar şundan hayırlanıyor. Berdi Muhammed'in agentleri şundan hayırlanıyor. Biz onu biliyoruz. Şol için ben öne çıkan aktivistler hiç kayıtından hiç tadığını göremem. Hem de halkada şuna etkiler. Şunu etmeli vaktinde kahramançılıklı hareketleri ettiler. Yine de edip görürler. Şol için şolun hem de hormatımızdan var. Yöne ben şunun konuşu gururun etmemiz bilen şolun büyüğüne var ya. Ne için şunu etkilerler? Şunun üstünde oylansın diye. Gelin yine önkü yana. Sizin hemen haleke Serdar var, o direliş var. Şunun hem de doğun yanak olup Türkiye'de görüştüler. Hem de Nuri, Dursultan, ne ayılı kahramançılıkları hareket ettiler. Hem de doğun yanak olup. Yöneci Avrupa gelenden sonra ünlüleş olur. Birini uğraştırdılar. Berdi Muhammed ne için pul gerek oldu berdi. Şulara azar verin, şuları uğraştırın deyip. Şunun ettiler. Yöne ben yuvaştan şunun hemmetinden geçip geliyek vatandaşlar. Şol için şun kur, hareket nemeden ibaret olmalı. Berdi Muhammed'den deyin bana. Şu bevetleri ağız pateriye bilen geçmeli. Şol orada bir hareket ediyor. Ben hiç kim bilen düşmançılığım diyor. Ben kim Türkmenistan'ın oğurluğu eden olsa, ay hükümeti işlem olsa olur kırmalı diye bizde hiç kellemizde yok. Bizim bedbahtçılığımız hemen de geldi. Şu bedbahtçılığın gelmediğini her kimin belli bir derecede etmedik işleri var, yanlış hareketleri var. Şol için gelin, şu bevede ayrılın da yurdumuz hemen bilelikte öz yurdumuz eye çıkıp yurdumuz düzüldüğünü. Kim de kim şu halka kömek etti, şu proseste halk bilen boldu diye, halk giyindir diye. Yanlışından boldu, eden dağdığından boldu geçer diye. Ben
umumy ammitsi ıglan etjek diýär. Şol için gelin vatandaşlar. Beytirip gorkuwam oturmaň daşary ýurtda, beytirip öňe çykan adamlary özüňizi gul etjegem bolmaň. Öz hyzmatyny da çykarjagam bolmaň. Gelin bilerikde şularni aýyraýly. Ondan soň ýurdun içinde näme programmamyz bolsa ýurdu üýtgetmek üçin halky öldürlen azat taýlawlar esasyna hukumet dolandyrýan arkaýyn gatnaş. Oldum burada. Awul aýdan üçin benim goşulýan sizin aýdan sözlerinize gelin bileleşip rejim aşyryşdyň, wagt ýitirmäliň. Ondan Gurbana Ferwet, Nurjana Ferwet, Muhammed Döjer we Serdar ondan o ýerde görür. Ine şol ýerde bizi erwet edäň, ýöne häzir görüşelim. Ine şonu çağırýar. Soňra ýene bir DWT topar boýunça aýtjak bolýar. DWT toparına gelin gidenler şunu içerli belli bir gurumada durunyanlar. Ýöne guruma çalyşyp gidenler. Şoň üçin bize gelip urunup gittiler. Köpsi bize gelip ýanky köp zatlary urunup gittiler. Biz oňa ýanky hiç nimemiz ýok. Öz ihtiýarlygy men her wagt aýdýan, her adamyň agry dine özüne gerek. Başga adama gerek geldi. Eger sen tökmeler birine söýgen bolsaň öz agyny taň gerek. Sebebi arasy adama tökmedin gitmeýär o bispanezin. Şoň üçin gelin şu zatlary gyra goýalyň, häzirlikçe görüşelim. Sebebi Gurbany Berdimuhammedow Niyaz fikri bütün ömrüni opozisiýanyň üstüne gülüp gelýärdir. Bir gazanyň içine salyp aşagyna ot atyp bir-birini uruşduryp, kofe içip, serdip gülüp oturýardylar. Soňky 3 ýylda biz şu mümkinçiligi aýyrdyk şolardan. Biz şolara ýapyşdyk, hiç nada garamazdan şolary agyr ýagdaýa düşdiler. Gelin Türkmenistanyň içinde şolara garşy görüşelim. Şoň üçin Türkmenistanyň içinde ýaşaýan adamlar ýüzünýän. Vatandaşlar daşýutdan bir ýyl size kömek etmek. Şunky günde Türkmenistanyň içinde adamlar ýeterlik. Siz galyp başlasaňyz, siz tutup başlasaňyz, ine MHM, polis gulluklaryň adamlary hemme çykýar. Olaryň bir topary çyksa, bir bölegi çyksa, beýleki bölek durýandyr. Şoň üçin hereketler size bardy. Biz çykyp özüňi ýani kasetme diýär. Biz bileleşip çykyrýar. Bileleşip çykanda hiç misal etmemek. Sebebi polisim MHM desen garnaşym. Bizim garnaşlarymyz. O barlak görsem bizim aňyrymyz, garnaşymyz, dwaýurny, traýurny, piçýurny garnaşlarymyz. Eger biz çyksak, olar bize garşy görüşmez. Sebebi olar közelýär. Şoň günde Türkmenistanda ýürüýte bir sistema guruldy. $100'dan $300 çelli aylyk. O aylyga ministram ýaşabilmýär. Hiç kim ýaşabilmýär. Şuraya sistem goýuldy. Ýürüýte adamlar bir-birini gyryp ýaşarýar. Bir-birini kezapçylyk ederýär. Bir-birini üterýär. Bir-birinden zat ogurlarýar. Bir-birinin ýanky görüpçilik ederýär. Mümkinçilik ýok başga. Ine şu güne biz hallar. Biz halk bolup ýitip başladyk, biz millete döndük. Gelin öňkü türkmenler ýa bu halk bolan. Bütün Türkmenistanyň taryhynda galmadyk, edilmedik işler edelim. Şoň üçin hem emosiýalaryň bir ýa aýryň, ondan tok ýok. Dini görüşelim. Rezultat kazanalyň. Sen prezident bol, sen biznesmen bol, sen ýönelik adam bol, sen hökman utuşda bol. Hemmemiz utuşda bol. Hemmemizin avantajlarımız açılıyor. Hemmemizin durmuşumuz açılıyor. Dine Türkmenistan'ın grajdanlarında bütün dünya Türkmenlerin durmuşları açılıyor. Onun için gelin şu yankı pursattan gıra kaçmalı. Hemme emosyonlarını gıra ayırın. Bir topar dönükler, halkı başka tarafa gidecekler, üns vermeli. Ümit vermeli. Şu da hatları yankı boy olsun edelinde bir topar halkımız dışına götürüyor. Bu ýaly işläp Türkmenistan'ın içinde bir topar adamlarımız kösünüp Türkmenistan'da adamlar grajdansyz, döwletsiz, hökümetsiz galdy. Şunky duran hökümet däler. Bir adam hökümeti. Gelin şu zatlary söýlerim. Şunla biz efirimde oturýar. Nurjan apa diýjek goşaklarymyz barmy? Diýjek zadym, ýani Türkmenistan vatanımızı, halkımızı, Türkmenliğimizi ısnat getirmem. Oğlunlar, ağzı bir olanın.
biri-biriňize kömek edin. Yurtdaşynda bolsaňyzam kıyın ýagdaýda. Sizin ýagdaýyňyz gaty kıyın. Yine de işleme nemeleri size berilen ok. Ol edaralardan pul alaňyz ok. Yine de gaçaktak bolsa da işlemelisin. Şoň üçin öz awraýyňyz size gerek. Biz rejim bilen görüşýäs. Siz hem şoňa goşandyňyzy goşaň. Türkmen adyna ysnat getirme. Ol size awraý bermez. Serdar goşaklardyň barmy? O elbette goşçaklardım ba, kommentariyada da yazdım. Kommentariyada yazan okarlar elbette ki iman, ağzı birlik ve cevizlik elbette ki başnay başı yarardır. Bütün şu wagtky demokratiyada, bolalinçilikde yaşap gören halkların ählisen zalimlere karşı ağzı birlikde görüşendir. Sen onka, sen tonka dip gep tapan däldir bir-birine. Ve bu esas sözlerle esası da aýdyljak bolanlar maňa degmedik giran 1000 ýyl ýaşasyn diýen nakly ýatdan çykaryn, o nakly 100 ýyl mundan KGB denedara oýlap milleti halkyna sokdy. Maňa degmedik giran 1000 ýyl ýaşasyn ýokara dotyrdyk. Bugün iki kelleli boldular, ikinci kelläň şu wagt kämir aňy ýok. Ýöne bular üçünçi kelläň gapdaryna goşan wagtda güýçlenler. Allah Taala bize şu ýurdun başyndaky iki kelleli ýylaryň 3 bolmasyna däle kemelip halkyň saýlan adalatly adamyna getirmegini müýesser eylesin. Ve hakikattanam Allah Taala Kur'an-ı Kerim'de aýdýar, ey bendelerim diye. Siz bay bolmak isteýäňizmi diye. İmanınızı suwutlanmaňa diye. İmanınız niredir diye. Musulmanlar dogondur diye. Ağzı bir ve cebis bolmalydyr zalyma garşy diye. Ağzı bir cebis bolan günüňiz yeter ki imanınız olsun maňa. Yani imanınız, ynanjyňyz bolsun. Peýgamberlere ynanýas, kitaplarına ynanýas. Allah Taala'nın keramatlarına inanýas, ölüme inanýas, haklygyna inanýas, o dünýäň bardygyna inanýas. Ýagny şerem gowluk gelse de başymyza, ýamanlyk gelse de başymyza Allah'dandygyny bilýäs. Muňa iman diýilýär hemmesine. Şonuň üçin mejlisler gorkmaň, çekinmeň we görejeksiňiz, görjüs. İnşallah Allah Taala hemmemize görkezsin. Şu ýurdumyzda ähli halk bolup begencimizden ağlamak nesip etsin hemmemize. Begenip ağlaly nesip boldy. Hüngür et. Bütün dünýä görsün Türkmen halkynyň begenip ağlaýyşyny we bütün Türkmenistan dursun. Türkmenistanda parahatçylyk, gulalagulçylyk bolsun. Dünýäde parahat dursun nesip boldy. Türkmenistan parahatlaşan güni bütün dünýädäki urşlaram durjakdyr Allah'ın izni bilen nesip bolsa inşallah. Sag bolun. Amin. Hormatly watandaşlar, ine şunuň bilen biz efirimizi utarýar. Siziň hemmäňize birinji bilen jan sağlyk isleýär. İkinci bilen azar, bahtly durmuş arzu edýär. Hoşsam bolun. Hoşsam bolun.